Cemaatler, Türkmen öýleň içinde bir tofor öýlerde ba, gelin öýün gelini hamany bir ýana aýdyp biljek ýeri ýok, gaýnyny daim eziyet berýärdi aşama. Onun metir narahat etýän zady şu taýy. Şu gelin dert çekip be, ya fark etmeýär, gaýnyny dert çekip be, her gaýsy bolsun. Cemaat narahat etýän zady şu fakirler barada, kime aýtmaly şol şu derdini? Daýa aýtyp bilýärmi? Daýysyna, agasyna aýtyp bilýärmi? Kakalaryna aýtyp bilýärmi? Hiç kime aýdyp bilmeýär, näme musulmançylyk ýerde ýaşamaly. Mudam aglak geçirmeliler biri. Ve men şidyan işim günahkarçılık bolamasın. Men bir mizennet koyayım. Men şeytanın cildime girip men mudam bana eziyet berip ben biri aýtmaly bolýar keşin musulmançylykda. Men hiç o aýtmaýar da. Ya meselen bir gelin bolýar da, bir gyz oglan gelin bolýar. Men ýöne zeýren men arasynda haklaýdyn, jowan oglanlyk okulasyn. Bir gyz oglan gelin bolýar. Ohum adamsi arada da, çün gelin menin gaýnyny oňşmaýar. Kan ýylynyň derdişi. Gelin ýa gaýnynam biderek diýär, gaýnyna aýtýar gelinim zawy diýär da. Oglan fakir arada da. Mydam narahat, mydam dert çykip gelýär. İkisi de gelinni mulahaza edenak, gaýnyny da mulahaza edenak. Eş arada erkoglany agrym düşmesin, şu narahat bolmasyn, şu zindigiden ýadamasyn diýene. Näme zenanalyk etýär, ikisi aýtyp duda. Ohum bir gelin hamana adam sana aýdýar, sen hakyň ýok hamana, hiç eneň ýanyna barma. Ohum amanam bilemingdeş bir aýdýar da, goý enesiniň ýanyna barsyn diýilýär. Onu enesiniň ýanyna barsa, eziyet öwrenýär, bidereklik öwrenýär. Menen arasy bulaşýar diýen bir delilleri bolýar gelirler. Belkim şetimi hemme erk adamlar eşitse de. Ey erk oglan, sen erk adamdyrsın. Ey erk oglan, sen erk adamdyrsın. Eneň diýenine de peleýiňe zulüm etme, zinanaň diýenine de eneňe zulüm etme. Eneň hormaty öz ýerine, zinanaň hormaty da öz ýerine. Neýinki hemme ýerde eneňki hakdyr, eneňne hak ýeri gaty kän bu zamanda. Zinanaň da hak ýeri kän. Eneň hormaty öz ýerine, zinanaň hormaty öz ýerine. Sen erk adam bol. Uğrun tapmasan geňeş ulamalara. Men näme etmeli diýip. Ya meselen Hazreti Ömer radıyallahu anh şayet olurla şadan aydın bolyn. Hazreti Ömer radıyallahu anh öz oğluna aydypdyr, zenanaň talak berdipdir. Öz oğluna aýtdyr, zenanaň qaw dipdir, qaw ýadym. Ohum bir dawa geldi men öz ýanyma. Dädim aýtýar diýdi, zenanaň qaw diýip aýtýar idi. Ya nänem enem aýtýar diýe. Men aýtdym qawmy hiç wagt diýdim. Aslen dädim aýtýar, enem aýtýar diýip qawam zenanaň. Onu obamyzda bir ahunjan aýtdy. Meselen Hazreti Ömer radıyallahu anh zenanasyny gelinini qowdurypdyr, ogluna aýdypdyr, heleň qaw diýipdir. Biz aýtdyk ahunjana salam aýt. Şu zamanyň en atasy Hazreti Ömer'e deňär ýaly adammy. Olar bir Hudaý üçin, din üçin, musulmançylyk üçin, terbiýet üçin diýenmişdikler. Emma inni hamany gaýnyny gelin men oňuşmasa, öýde oňuşmansan qaw da goýber diýip aýtdy. Haýsy akyllan aýtjak qaw diýip. Haýsy şeriatdan aýtjak qaw diýip. Olar öýde oňuşmasa qaw da goýber diýip aýtdy. Ine bir zulüm, eziyet haýsy birinden bolsa da ol zenanalyk edýärmi? Hele wurrüňe girişme, öýüňde de zulm etdirme. Zenana wurrüňe girişmeň, zenana wurrüňe girişmeň, zenana wurrüňe girişmeň, ýöne öýde zulm de etdirmeň. Kıssaga düşülýärmi? Geňeşiň ulamalara. Şun kabul edýän alim adam bolsun, töwrüň derdini çeken bolsun, şeriatdan habary bar bolsun, jamiaň derdinden habary bar bolsun, kıyamatyny ýada salýan adam bolsun, geňeşiň. İnşallah haklalarsın. Yoksa Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, her kim özüniň musulmanlygyny tanıjak bolsa, özüni çekit görmeli. Soğa bir iş etse, men Hudaýa şükür ýakşylyk etýän, soğa bir işe dotinip begenmeli. Ýa-da zulm etse, eziyet berse, özü narahat bolmaly. Men şu gelinime eziyet berýän, ýa men şu gaýnanyma eziyet berýän, şu da bir adamdyr, şu da oglu da diýmeli, özüne wara intizary bar da diýmeli, ýa şu da zenanasy da diýmeli, intizary bolýar da diýmeli. Bir urdaşrak kawmalla, urdaşrak gidişmeli şoň bilen. Asl musulmançylyk. Hop raýat etmeýänmişdikler, sen mert bol. Sen erk adam bol. Her nämet öýüňde zulm ýörtme. Enejan öz ýerinde oturmaly diýip. Bu zenanak da sen öz ýerinde oturmaly diýip. O ýadamany ýene jedeli gidiberse, sen erkek bol, öz işiň menen bol. Emma ýene öýüňde zulm etdirme. Elini tesbih alyp subhanallah, subhanallah diýen bolsa öýgany bolmak musulmançylyk däldir.
Qaytaydın, elini tesbih alanna subhanallah subhanallah tesbih sanawati. Ahlaqına gidip qahdı uygana ulawati. Haysi musulmançılık bolmaly? Haysi din terbiyeti bolmaly? Yani Allah'ın yanında soğa bir işitip durduğum şol adam yaşlayananın. Asıl din öz yanının yani Resulullah'dan kanunu kulli aydıptır. Müslümançılığın tanıyacak bolsa öz yanının ey ulukon denanı dayda, ey ulukon erk adam, ey yaş ulu, ey yaş gelin, ey yaş oğlan. Salasım aytmayın, şunu dikkat et. Muhammed Resulullah aleyhisselam aydıptır. Bir adam özünün musulmançılığını tanıyacak bolsa, soğa bir iş etse ve hemen soğa bir iş etip benni beginir, günah iş etse, bir haram irtibatlar diye zulüm etmek, eziyet vermek ve hemen günah iş etip ben Huday men tutamasın ne bir narahat bolur, musulmançılık şudur deyiptir. Musulmançılık şudur deyiptir. İslam Allah'ın dinine yaşamak şudur deyiptir. Musulmançılık imanla yaşamak Resulullah aleyhissalatu vesselam şudur deyiptir. İnhe adam öyle yaşap berişini adam dili yalınışar. Hemişe aydılayan görürün da el ayağı da yalınışar. Gözü de yalınışar. Neyinki mıdam günahın içinde olmalı. Ya belki günahlarda şeyle bir haram irtibatlar bolsa birbirinin arası bolya özü haram da haram nikah yok da adam yanlışar ama öyle geldi men musulman uzaklaştırmarım diyer. Neyinki uzaklaşık istin? Men bir nasihat, bir mescidin azanı, bir qova adam gördü ya bir yüreğine düştü. Men nättirip ben demel, bu bolmaz demel. Nikah yok arada men Allah'ın şeriatına qaim durarım demel. Musulmançılık şey. Ya yani gelinin arasında, kaynananın arasında, hatta erheleyin arasında narahatçılık bolur. Neyinki müdaman eziyet berip gezmeli. Neyinki müdaman zulmetip gezmeli. Neyinki müdam narahatçılık sarptırmalı. Adaç arasında bir kuşimeli bolur ahim, bir haklı gelmeli, haklı değil, imana gelmeli bolur.